Hamere salam. Gelin biz bugün şolorýaly gyzyl mahmal tortunyň çöregini pişirelim. Ýagny krasny barhat tortunyň çöregini pişirelim. Bu çöregi pişiremizden soň biz tortlar ulanyp bilýär, ýani şolorýaly dürli görnüşlerde, desertlerde zatlar ulanyp bilýär. Mahmal şifon we biskvit diýilýän görnüşdäki çöregini pişirelim. Şifon we biskvit adat biskvitlerden hatda pawutlyraçyk bolýar. Ol hadam agdynda erep barýan, hadam ýumşaçyk, tagama ütgeşjek bir gowy tortlaryň biri bolýar. Gelin biz bugün şol tortuň çöregini pişirelim. Bize gerek zatlar 3 ýumurtga, 120 gram şeker, 60 ml ösümlik ýagy, 80 ml gatyk, kabartma tozy 1 çay çemçe, 1 çymyk hamir tozy 8den 1 çay çemçe. Onuň 4 gramçyk kakao, 120 gram un, 2 çay çemçede gyzyl kraska gerek. Elini hamirmede başlaýan. Ilki bilen ýumurtgalyň agyny tartyny aýrýar. Onu ilki agyny bulap başlaýar mikserde. Bulap başlaýarda çymjyk duz atýar. Ondan şo biraz köpükler bolýan, indi şekeriň 3den 1 bölegi ýalagyraçyny bir adaçyny goşýarsa, bunu mikserde gowady bulap ak köpük bolýança bulaýar. Mikserini şeýle işläp durka, indi başga bir gapda gowurdatlama taýýarlaýar. Uny, kakaowany, razrifliçil, hamir tozy, eger vanilina moşmotlaýar, onam şuňa atýarsa, gowjat garşdyryp taýýar edip goýýar. Ýene başga bir gapda gatygy, ýagy hemem gyzyl kraskany garşdyryp, bunu maýratyn taýýar edip goýýar. Hanny bilen ýumurtgamyzyň agyny gowy köpükledi, gowyny ak köpük bolup, şeýle çyryklary iýdi galyp başlady. Şoňňaly bolandan soň bolletmeli. Hazkän bulabam ýumurtgaň agy kesilmedi ýalyk, ötekäni bulamollar, şular ýalyrak bolandan soň bolletýäsini besetýär. Ýumurtgaň tartynyň üstüne de ýanky galan şekerimiz goşýarsa, buna mikserde gowady bulaýar. Bu da şol gowadyp ak köpük bolýança bulap köpräçik işletýär mikserimizi. Ýumurtgaň agam gowy agardy, ak köpük bolup çişip köpölli. Indi şuňaly bolandan soň ýanky taýýar edip goýan gyzyl gatykly garşymyzy goşýar buňa. Goşýarsa indi mikserin güýçlüsini işletmek gerek. Ýene pesejigini garşda boldy. Bize maksat esasy şol garşda bolany bir gede gowjat işletip garýar. Hani bunu gowdy şeýdip garýar, gyzylmyzy, gyzyl gatyklymyzy gowy garşdy. Indi muňun üstüne elki gowurdatlymyzy, unly, kakaoly garşymyzy elekden eläpçik buna goşýar. Buna ondan ýene mikserin pesejigine işletýärse, gowjy alşarýaly garşdyrýar. Indi unmyzy garşdyranmyzdan soň indi bize mikser gerek dälni. Bu gowy alşdy, garşdy. Indi mikser aýrýarsa, galanyny dowamyny elletýär. Sebäbi ýumurtgamyzyň agy çökmedi ýalyk. Şeýdip elle bir ýuwaşlyk bilen emay bilen çyk garýar şol ýumurtga agy çökmedi ýaly aşakly ýokarlygy edip dürşt edip garmaly. Emay bilen çyk şeýdip garmaly. Başlamaka tuğukamyzam 160 gradusda işletip goýar. Hemem 20 santimetrlik galymy taýýarlaýar. Eger aşağı açyk bolsa, aşaňa falgasyny dadyn çekdirip goýar. Aşağı ýapylan bolsa, şoňa ýag çalyp, ondan un tepeleşdirip taýyn edip goýar. Hamirmydan meňem hamirim taýýar boldy. Gowjana şuňa ilmanajyk hamir boldy. Indi buny taýýar 20 santimetrlik galyma goýup, tuğukan iň aşaky gözüni 35-45 minut semetip pişirmeli. Her bir wagtdan biskvit çöregini pişireňizde tuğuka salanyňyzdan soň bir ilkinji 15-20 minut hiç ýagdaýda tuğukan agdyny açmaň. Sebäbi içine ýağmur çişip başlaýanda çöküp içi hamir bolar. Şoň üçin oňarsaňyz bir ýarym saat geçýänçe açman taklaň. Çöreginiň bişeni bişmänligini bilmek üçin hem öňkülemde ýaly çöp çagaş bilen barlaýar. Eger gowry çykda bişdigi, böl hamir ýelmiş bir töde entegene goýýar. Şeýdip her kim öýt howkatynyň ýagdaýyny öýde bir adaçyk bilmeliler. 35-45 minut aralygyna bişýär.
Çöreğimiz pişenden soň göni duhowkadan çykarmalydyn. Duhowkany öçürip gatysyny açyk goýýarsa bir 15-20 minut goýýar. Ondan soň çykaryp galyagynyň çykaryp sowamaga goýýar. Ha biziň şifon we gyzyl mahmal biskvit çöreğimiz taýýar boldy. Berediňiň ha ýumşajyk, agdyňda erep barýan, gatgowy biskvit çörekleriň biri. Biskvitimiz gowtawandan soň daşyna bir streç kulýonka çekdirip bir ýene-de halajynykda hasam gowtawap alşarýar bir 2-3 sagat halajynykda goýýar. Pişirýän ýataýan datlaň boňuňyzdan turýan bolsa, onu like goýmak ýatdan çykarmaň. Hem podpiska bolun, hem kommentariýada düşünmeýän ýerleriňiz bolsa sorasaňyz, elimden geldigiçe soraglaryňyza jogap bererim. Çörekden krasny barhat, gyzyl mahmal tort diýilýän torty ýasasa bolýar, arasyna krem zat salyp, ýa-ni şular ýaly gowça desertler ýasasa bolýar. Menem pikir edýän inniki videomda şu desertlerin ýasaşynam görkezip paýlaşaýtam diýän. Siziň pikiriňizçe nähili bolar ýa biz türkmenlerimiz oň ýaly ownaşak zatlar gowy däl bize bereketli ulrak tortyň ýasaşyny paýlaş diýäňizmi ýa-da bular ýaly kijijigem bolsa ýasaşyny paýlaş diýänmi kommentariýada öz pikiriňizi aýdyp bilersiňiz. Hem şular ýaly gyzyl mahmal biskvit çöreğini ýasasaňyz şowly bolsun, noş bolsun.